Şarağa mihman föýür adam. Qanlı taka, lalyň ogly, gök ýaýlaryň jigitler ýaly, okuýjylaryň feýgisini gazanan poemalaryň 10 sany romanyň awtory Çara Şirowda maslahat berere tatken. Döredijiligiň şägi ýok diýenleri, uzak durmuş ýolunu geçen adamyň söhbetini dinläp, ondan tapa almagyň özüm uly bir durmuş mektebi. Men ilk wagtlarda köýnü mektepde okudum. Owada mektep açyldy, täze mektep. Şu wagtda men şalaga meni alyp geldiňim. İnternat bolly, internatdan okyan komdan institutda oturdum, institutdan Moskwa aspirantura etdim. Aspirantura girmek aňsat dälim. Aşgabat institutda şu ýerlerde Moskwada aspirantura girmek aňsat dälim. Aşetken aspirantura girdim, aspiranturany okap oturdum. Ýöne oturumda deme disertasiýony ýazmaly wagtynda meni Gaýgy Atabaýew çagyryp Aşgabat'a çagyrdy. Men geldim Aşgabat'da işlep, ondan men birinji kitaby ýazdım. Ayrılık diýip bir poema ýazdım. Soňra men gat köp poemalar ýazdım, özüm neşriýatda iş başladym. Gecelerine gary öýde dinlerdik bu erteki. Baban ýazyn agamyzyň ýakymlydy şerkepi. Kendi bilýän ertekisi döwlü bir köpi. Men diýişimde bir uramda açyly ol bir kapy. Gılıçlaşyp gara döwüň başyn pudan ýerlerim daşda galy sumryk minip gökde gezen ýerlerim. Şahala agam bir gün bizi alyp geldi şähere. İnternatda yerleştirdi kışlar döwünü bahara. Bir ýerde dar bolmadykda geýim bilen nahara. Uzun gece söz seçerdim ta yetýänjem sähäre. Uzun gece goşky ýazyp ýene pudan ýerlerim goltujam kitaplyja öňkü gezen ýerlerim. Ermeni kıydı, nir desen Ermeni kıydı, gezsem tapar mukam bütün sayıldı. Ol gün yel ösýärdi tozadyp gary, top oky ýagyardy, ýanýardy däri, agaçlar bürjüläp suwlar doňupdy. Başym sartyp, gözüm okan eňipdi, kulak eşidýärdi, gözüm görmýärdi. İki elim kanlı gari sermerdi. Kellämi kaldırdı bir yakımlı el. Zenzele içinde bir zat deydi ol. Yadımda del aydan sözlerinin bari. Şular ya tuttum şol günden beri. Adım nina deydi özüm Ermeni. Şol kıyız halas etti ölümden meni. Nir desen Ermeni kıydı. Gezsem tapar mukam bütün sayı